Hemmenize salam dostlar. Siz bilen Türkmen Trader. Bugünkü videomuzda Paglaşenya modelinin kömegi bilen tekniçeski analiz edip siz bilen birlikde söhbet ederiz. İlk bilen Paglaşenya modeli barada düşünjelerin. Model Paglaşenya iki switch'den var. Renkleri birbirine tapaqlı. Model Paglaşenya esasy razворот signallarının biri hesaplanýar. Bu modelin iki görnüşi var. Ay görnüşlü model Paglaşenya hemde öküz görnüşlü model Paglaşenya. Ay görnüşlü model Paglaşenyasynda trendde ilki ýaşyl gowrely switch emele gelýär. Ýa-da ýaşyl switchany ölçüne doldurylan alýan gyzyl switch emele gelýär. Mine şu grafikde görüşimiz ýaly. İlki ýaşyl switch, ýa-da şu ýaşyl switchany ölçüne doldurylan alýan gyzyl switch emele gelýär. Öküz görnüş model Paglaşenyasynda ilki gyzyl switch, ýa-da gyzyl switchany ölçüne alýan ýaşyl switch emele gelýär. Görüşimiz ýaly. Ýaşyl switch gyzyly ölçüne alýan. Bu modelleriň emele gelmegi trendde razворот alınýar. Buların esasy emele gelýän ýerleri восходящий trendde, нисходящий trendde, koridorda, diapazonyň ýokarky böleginde hemde aşaky böleginde emele gelýär. Menim ünsveren zadym model Paglaşenyasy emele gelenden soň trend belli wagtdan soň ýene şol liniýa ýzyna gaýdyp gelýär. Şol modeliň emele getiren ýeri bize уровень сопротивления hemde поддержка bolup hyzmat edýär. Köplençe ýagdaýda. Şeýlelikde şu görýän oblastymyzda сделкамды aşağı açarys. Şeýlelikde сделкамды açarys we netije garaşarys. Сделкамyň ýapylmagyna sanjy sekundlar barly. Bu ýerdäki eden analizimiz dogry çykdy we сделкамyzy plus ýapdyk. Biz bilen birlikde toparmadaky gatnaşyjylar hem plus ornadylar. Täze situasiýa gözlememde dowam edýär. Bu görýän valutny paramdaky ýagdaý mundan ozalky situasiýa meňdeş. Gelin derine ödeliň. Grafiga öňsüzje seredýäs we görýän zatlarymyz boýunça analiz edýäs. Şu görýän ýaşyl liniýamyzda ozal model Paglaşenya emele gelipdir. Şol modeliň emele gelen ýeri bize уровень поддержка ýa-da сопротивление bolup hyzmat edýärdi diýip belläp geçdik. Şeýlelikde biz сделкамyzy çydan liniýamyzyň töwereklerinde 4 minutlyk aşaklanaçyk. Sebebi ozalky ýagdaýda şol urovenden trendin aşağı gaýtmakly üçin 4 minut gerek bolupdyr. Bu ýerde tarih gaýtalanýar. Şeýlelikde сделкамды açýar. 4 minut aşaklagyny we netije garaşar. сделкамyň ýapylmagyna sanjy sekundlar barly we analizimiz bu ýerde diýişledi. Ýene-de bir oprototlaryň biri mawy ekranyň öňünde diýinmi? Haça уже diýdim. Dowam edýär. Сделкамды näçe rekordan açdyk? Şunça gowy. Şeýlelikde сделкамды 2 minut aşaklagyny açýar we netije garaşar. 3, 2, 1 сделкамdy ýapyldy we analizimiz bu ýerde diýişledi. Topardaky gatnaşyjylarymyz hem birini ýediler we olaryň netijeleri. Şonluk bilen videomyzyň sonuňa gelýär. Biziň belläp geçen ýerlerimizde 100% aýdyp bilmeýäs diýişimiz ýar bolar diýip. Ýöne tekniski analiziň öwrüden alanyna şeýle çaklama edýäs.
Dostlar, video günüňize ýaran bolsa, like basyn, kommentariýlarda öz tesirlerinizi bildirip geçin. Kemmäge sag bolun.